Xitay Xalq Respublikasynyň bilim ministrliginiň hemem Xitaýyň Neft Gaz Universitetining wekiliyetiniň ýagşylyka gaýpadynyky Halkara Neft we Gaz Universiteti bilen ilim bilim ulgamyna alyp barýan işleň gerimini giňeltmek maksady bilen geçirilen duşuk ören netijeli boldy. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny döwrüň talabyna laýyklykda kemilleşdirmek, ýaş nesle ilimiň bilimiň soňky gazananlaryny okuw we ilim işlerini ornaşdyrmak boýunça ähli taýlaryň edilýänligi şeýlede açyk gapylar siýasatynyň netijesinde Türkmen Xitay dostlugynyň günü-günden ösýänligi bellenildi. Häzirki döwürde ýurdumyzda dünýäniň ähli gyzyklanma bildirýän döwletleri, öňdewarjy tehnologiýalary eýe bolan ýere daşar ýurt kompaniýalary şeýlede halkara guramalary bilen netijeli gatnaşyklar ýola goýuldy. Türkmenistan bilen Xitaýyň neft gaz puwdugyny naky netijeli gatnaşyklaryň milli bähwetleri we iki dostlukly döwletiň ösüşiniň iler tutulýan ugurlaryna laýyk derejede ösdürmegi muň aýdyň beýanydyr. Bu ugurda köp ýyllyk bilelikdäki işleň netijeleri boýunça oňy tejribe toplandy. Maňa ýanyňyjy dünýä bazarlarynyň köp ugurly esasy uguratmagy we gaz senatynyň eksport mümkinçiliklerini berkitmäge önüktirilen giňme çörli taslamlary muň aýdyň netijesidir. Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň arasyndaky dost doňlyk gatnaşyklary we hyzmatdaşlygyň ugurlary barada bellenildi. Şeýlede ilim bilim ulgamyny ýakyndan hyzmatdaşlyk etmek maksady bilen baglanşylan özara düşüşmek hakynda ähnamanyň şäklerini hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek we bugurda alyp barýan işleri durmuşa geçirmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Ýagşylyka gaýpadynyky Halkara Neft we Gaz Universitetinde Türkmen Xitay Hünär okuw merkezini gurmagyň meseleleri boýunça pikir alşmalary uly orun berildi.